Belarusyň ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmensanly studentleriň ençemesi türkmen banklary tarapyndan berilen plastik kartlardan indi 2 hepde goloý wagt bäri nagt pul alyp bolmaýandygyny aýdýarlar. Soňky 2 aý bäri kartlardan diňe 15 Amerikan dollaryny nagtlaşdyryp bolýardy. Soňky 10-14 gün bäri bolsa kartlardan düýbünden peýdalanyp bolmaýar. Öň kartdan pulu alanyňdan soň ýene bir näçe günden pulu gaýtadan nagtlaşdyryp bolýardy. Häzir bu problemany menden başga 7 türkmensanly dostum we biz bilen söhbetdeş bolan başga da onlarça türkmen studenti baştan geçirýär diýip Belarusyň Minsk şäherinde okuyan türkmensanly student anonim şertde 14-nji dekabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä plastik kartlary beren türkmen banklarynyň operatorlar olara dürli wagtda dürli bankomatlarda synanyşyp görmek we dukanlarda sowda nokatlarynda nagdäl hasaplaşyklary amal etmegi maslahat beripdirler. Şondan soň ol bu mesele boýunça studentleriň ençemesiniň Türkmenistandaky enatalarynyň türkmen banklarynyň ýolbaşçylaryna ýüzlenendigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Ejemiz kakymyz problemanyň näme bilen baglanşyklydygyny, ony nädip çözüp boljakdygyny sorap, bankyň direktorynyň adyna hat ýazdylar. Ejem daýyň hatyna bankdan ähilzadyň gül ýaly işleýändigi we hiç ýyly problemanyň ýokdugy barada jogap gelip gowuşdy diýip student bellidi. Şeýle dol häzirki wagt bank kartlaryna pulun agtlaşdyryp bolmaýandygy sebäpli studentleriň aglabasynyň öz okuw we ýaşaýyş jaý töleglerini tölemek üçin günlükçi bolup işleýändigini hem bellidi. Studentler esasan da bazarlarda yük daşap berýän ýa-da yük ýükläp berýän günlükçi bolup işleýärler. Käbiri garwanyşhanalarda, restoranlarda kalyany taýýarlap berýän bolup işleýär diýip student aýtdy. Şeýle dol studentleriň aglabasynyň uniwersitete bergilidigini, käbir uniwersitetleriň 4-6 aý içenli garaşýandygyny, şondan soň kardyny tölemedik studentleri okuwdan çykarýandygyny hem nöwtady. Daşary ýurtlarda okuyan türkmensanly studentleriň türkmen banklary tarapyndan berilen plastik kartlaryna pulun agtlaşdyrmakda kynçylyk çekýändigi barada Adatlyk radiosyna ýygyderli maglumat gelip gowşýar. 6-njy dekabrda Belarusyň Ýewro Radio FM radiosy hem Minskiň ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmensanly studentleriň okuw we umumy ýaşaýyş jaý töleglerini tölemekde başdan geçirýän kynçylyklary we olara Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasynyň kömek etmeýändigi barada ýörite gepleşik taýýarlady. Adatlyk radiosyna 13-nji dekabrda gelip gowşan hatda bolsa, Türkiýede okuyan türkmen studentleriniň ençemesi öz bank kartlaryna pulun agtlaşdyryp bilmeýändigi we özleriniň munyň bilen bagly başdan geçirýän kynçylyklary barada habar berdi. Bizini 20 günden bäri Visa, Mastercard plastik kartlarymyzdan nagd pul alyp bilemzok. 7-8 oglan bolup kireyine jaý alýarys. Öýlen saat 2-den gije saat 3 çenli kafelerde, garwanyşhanalarda işlemeli bolýaryn. Diňe men däl, gapdalymda bolan türkmen doganlarym hem kartlarynda 800-900 dollar pul bolsa da 1 sent hem çekip bilen oklar diýip hatda aýdylýar. Adatlyk radiosynyň resmi web saýtyna çap edilen bu hata okuyjylarymyz tarapyndan bir näçe tesvir gelip gowşdy. Özüni ýeterje diýip tanyşdyran okuyjy, özüm türkde okuyan, pul almakda hiç ýyly problema ýok diýip tesvir galdyrypdyr. Adatlyk radiosu Türkiýede türkmen banklary tarapyndan berilen bank kartlaryndan peýdalanmagyň mümkinçilikleri bilen gyzyklanyp, Istanbul we Bursa şäherlerinde okuyan türkmensanly studentleriň ikisi bilen söhbetdeş boldy. 14-nji dekabrda anonim şertde maglumat beren studentler özleriniň bank kartyndan iň soňky ýedek değişiklikde 10-12 gün öň pul alandygyny, şondan bäri kartlaryndan peýdalanyp bolmaýandygyny aýtdylar. Häzirki wagt Türkmenistanyň plastik bank kartlary we Western Union halkara pul geçirmek ulgamy türkmen studentleri üçin resmi kurs arkaly manady dollara çalşmagyň ýeketäk usullarynyň biri bolup galýar.